Paytaxtda COVID-19 keselli hastalar üçin niýetlenen karantin zonasynda 2 hepdeläp işlemek üçin iberilýän lukmanlar mümkin boldugundan gitmejek bolýarlar. Bu wagtda ilat köpçüligi lukmanlary ýüz tutmakdan howatyrlanyp öýlerinde bejer galmagy tynanşýar. Bu arada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary aýdýarlar, ýurdun ýolbaşçylarynyň resmi beýanatyna görä ýurt koronavirusdan azat bolup galýar. Saglyk işgärleri bilen söhbetdeş bolan Aşgabatdaky habarçymyz Aşgabatda lukmanlar 15 günlük iş sapary bilen öňkü Polimex'iň binasyna koronavirus keseli bilen kesellenleri halat etmek üçin iberilmezlige sebäp gözleýärler diýip habar berýär. Lukmanlar öz isleksizligini karantin zowluklarynda işlemegiň gaty kyn we howply bilen düşündirýärler. Üstesine de öz saglygyna kepil geçilmeýänligini we maddi taýdan özlerine goldaw berilmeýänligini aýdýarlar. Sosial ýeňillikler iş wagtyndan artykmas işläniň üçin tölegler çykdyjylaryň öwedini dolmak kesel ýokuşan halatynda kompensasiýa ýaly zatlar ýok. Saglyk ministrliginiň ýokary wezipeli ýolbaşçylary lukmanlary işletmek üçin gamçy usulyny ulanýarlar ýöne höweslendirjek bolmaýarlar diýip Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan lukmanlaryň biri aýtdy. Emma Aşgabatly saglyk işgärleri işini ýitirmekden gorkup karantinlerde işlemäge mejbur bolýarlar. Saglyk saklaş ministrliginiň şäher häkimliginiň ýolbaşçylary ultimatum edýärler. Nire iberilse işlersiňiz ýoksam gaçyk lukmanlar işden kowlar we hiç gaçan saglygy saklaş budagynda işlemez, dikildilmezden işden çykarlar diýip lukman söhbetdeşimiz aýtdy. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä COVID-19 keseliniň testleri oňy netije görkezen hastalar Ozal Polimex Türk kompaniýasynyň eýçiliginde bolan binada ýerleşýän karantin zowlugyna iberilýär. Karantin takminan 1000 adama niýetlenýär. Bu karantin zowlugynda işlemek we şol ýerde bejer almak üçin şertler agyr, dem alyş problemaly nätaglary goldamak üçin gurallar, olary bejermek üçin dermanlar ýeterlik däl. Koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän ýurdun häkimetleri ýurtdaky keselçilik derejesine degişli umumy statistikany hem çap etmeýärler. Jurnalistlere resmi kommentari bermekden saklanýarlar. Bu aralykda Mary vilayetinde yerli ilat medisina edaralaryna ýüz tutmakdan we lukmanlardan kömegi soramakdan gorkýar we olar öýde bejer almagy makul bilýär. Ýaşaýjylar hassahana gitmekden gaty gorkýarlar we bu sebäpli öýde bejer galýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Häzirki wagtda regionda COVID-19 alamatly keseliň ýaýramagy dowam edýär. Gitdigiçe ölüm hadisalary köpelýär. Tiz kömek işgärleri ýeterlik däl, olar ýetişiksiz günde işleýärler, pedalar köp. Olaryň arasynda ýaşlar hem bar. Ýokunç keseller hassahanalarynın hemmesi diýen ýaly ýapylýar. Hassalar kabul edilmeýär. Käbir etrap hassahanalary çaga dogurlayan öýleri bejeriş bölümleri hem ýapylýar. Koronavirusly nätaglar bu bölümlere ýerleşdirilýär. Lukmanlar dermanlaryň asla ýokdugyny nädip bejermeldigini bilmeýändiklerini aýdýarlar diýip Azatlyň Türkmenistandaky habarçysy 31-nji ýylda gurrun berdi. Azatlyk bilen adyryň efirde tutulmazlygyny sorap söhbetdeş bolan Marynyň bir ýaşaýjysy öz ýakyn garyndaşynyň ölenligini gurrun berdi. Düýün garyndaşlarymyň biri koronavirusdan öldi, 70 ýaşynda. Vilayetiň ýokunç keseller keselhanasynda 29-njy ýylda alyp gitdiler. Şu gece bolsa jaň etdiler. Gece jesed almağa gittiler. Ýöne hastahanada onu bermediler. Ýerden tiz kömek ulagynda getirdiler. Merhumy desine köçeden tawyda salyp gonamçylyga eltip jaýladylar. Ýazynda adam gaty azdy diýip söhbetdeşimiz gurrun berdi. Marynyň häkimetleri ilatyň maska dakynmagyna degişli talabyny güýçlendirýärler. Habarçymyz 1 awgustdan başlap Marynyň ýaşaýjylarynyň öýlerinde bolanda da maska giymäge mejbur edilýänligini we maskalary ýok bolsa jerime salynjakdygyny we bu arada häkimetlerden duýduruş berilendigini habar berdi. Liwa vilayetindaky hastahanalarda da adam köp. Hastalaryň arasynda göwreli ziranlar hem bar. Bu döwürde etrap lukmanlary ilata virusa garşy dermanlary paýlap jaýlary aýlanýarlar. Häkimetler köp adamly ýerleri çäklendirýärler. Gelýän hastalar kän bazarlar ýapýarlar. Häzirki wagtda dermanhanalar şäheriň etraplary üçin derman paýlady we maşgala lukmanlaryna derman paýlamagy buýurdy. Etrap hastahanalarına grip feron remontadin berildi, ýöne ýeterlik däl. Derman terişdeleriniň hemmeti ortiýetin önümi diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä öňküsýaly Türkmenawatdaky köpürli hastahanada COVID-19 alamatlary bolan näsaglar köp. Olaryň arasynda lukmanlar hem bar, yerli medisina işgärleriniň köpüsi işlemekden howatyrlanýar, hatda işden çekilýär. Liwapda keselleýänler darganata, gazojak we däno etraplarynda köp. Türkmenawatda kafeler, barlar, sowda merkezleri ýapyk, gonamçylyklar hem ýapylýar. Ertir Gurban bayramy her ýyl biz gonamçylyga gidýärdik. Ýöne şu ýyl yerli häkimetler adamlara gonamçylyga barmagy gadan etdiler. Gonamçylyklar öň hiç gaçan ýapylmandy diýip habarçymyz aýtdy.
Häzirki wagtda Libapda käbir döwlet idaralary karantina dogly ýapylýar we olaryň ýolbaşçylary hem işgärleri koronavirus synagyndan geçirilýär. 28-nji ýylda Libap vilayatynyň saglygy sakleş bölüminiň ähli işgärleri şol sanda baş lukmany synagyndan geçdi. Netijeler entek belli däl, emma şuň gurama ýapyldy diýip habarçymyz 31-nji ýylda gurrun berdi. Adatlyň çeşmelerine görä Farab karantin zonasynda saklanýan daşary ýurtlar hem koronavirus synagyndan ýygyderli geçirilýär. Hususan da 2 hepde öň Aşgabatdaky guruluşyk meýdançylarynda işlemek üçin Türkmenistana baran bu X Fransuz kompaniýasynyň işgärleriniň koronavirus anaklamak boýunça soňky testlerinde kesel tapylmandyr. Türk we Fransuz raýatlarynyň synaglary negativ netije berdi diýip Adatlyň ygtybarly çeşmesi 31-nji ýylda gizlinlik şertlerinde söhbetdeş bolup habar berdi.